Ahmet. Doğrudan şomaga diýen sen kimi? Bä, tuğulama şomaga diýen çyndanam sen kimi? Hawa, ýokarsam menki entek ýöne ýene etmeli goýmaly zatlar bar nesip bolsa. Bir görseň aýyşyk saýlap berdiň. Bir görseň kasy tutýarsyň. Hiç düşünmedim. Ol oglanam, pulunu almadım. Ağam sağ ol, taňar elkasyn. Özüňe taňar Gelip duram. Bu da kakyňa meň adymdan sogat. Bolmy? Ahmet Oram, Can sağ ol, gelip dur. Harpy. On kakasy bar. Men kiçi wagtym men kakam bilen ýan koglanjyň kakasy bile jaýalmana ullukan kömek etdi. Yadıma düşýär. Kakam eger janym sağ bolsa özüm sen ogluňdan gaýtaram. Maňa urdat dolaýsa oglum meň adymdan ýagşylyk gaýtarar diýdi. Kakam pahyr. Iň soňky deminne de şowadan unutmagan oglum diýdi. Wada bolýanlar dost. Aýdylan söz atylan ok ýaly bolmaly.